Eda geliyor. Ey vay. Yerdoz ne ettin? Ne ettin? İne bulanda, görüyor musun? Ona ne oldu? İte yazdırdılar. Te yazalım o. Buruna mı ne oldu? İtlerine? Gözüne ne oldu? Ne olur o diyem? İyilin hovlusuna varsan, bolcan sudur. Ne oldu? Ağa surdu. Vurdum iyi. Bärine ağa sordu, balangam itlerdi istedim. Hey doğru. Olletsene. Ay bolmadı. Ollet diyene. Bağışta doğru. Men ne öyle beyle bolcan o. Yok lan. Söyleyene biri. Urlayanım ben. Bağışla doğru, bağışla. Katır verdin mi o? Ha? Kulağıma besteli o. Kat verirsin. Ne sana kat? Vah. Ha. Bolya doğru, bolya. İndiki de ödün mü değerin. Sen gel ver. Hey. Gel ver diyem sana. Hadi yer. Yer. Yer bolya. Yağdı dost. Sen bana kadar dengdine var. Tolkullar sinla diyerdin. İnnidine var sinlamak değil. Kadarın kenarına avada da ulu kuruluşuklar gidiyor dost. Menem bu kuruluşuktan çette duramak. Yani senem şu gözörlüğü görün olsan. Nähili gowordy. Arman.
Ece, buraya baryan mı? Suray gelnejenlere barıp gaýtjak. Derrew gelerin oglum. Hı. İkimiz ýakyn wagtda obada gidip gelmeli. Hı. Geliniň gogruna çykmaly. Näme Ece, men özümü sağçylyk edinmi? Vay, dur entek, ýüregiňe eliň al berme. Bir maslahatlaşmaly, soraşmaly, iýdeşmeli. Kakaňam garşy çykmady. Özleri razy bolsa bolýar diýdi. Bir benden kapsyny kakmakan, ýagşy ölçäp bişirmeli oglum. Soňundan gep tap berseň iýil güllýärsiň. Planlaň guda bolşy ýaly dersiň. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Esselamu aleyküm. Buradan aýdyç. Ol telekaçoğlaryň getiren elektron enjamlary şu ýerde. Eyle mi? Hawa. Getirdin. Hawa. Buradan ayır. Gereğimizi bir yerde ammarda koyup din arsam Aşgabatda urada eli. Şeyse gow bolacak. Başla. Enjamlary iki bölüp ýardyn aňyrda ýardyn berde goýsak gowy boljak başla. Hawa. İkisine de yeter. Han onu men Şöhrata jaňadyk tapşyryk bir bereyim. Bolýar. Bolya. Doğru başla. Borcu siz näle çözsüňiz men razy. Ýöne men ertiroga bar gaýtjak. Bor oglum. Kakym jaňa diýär. Ho kaka. Alo, Şöhrat. Ol öwlä-öwlägaň oglum mukyň getiren elektron enjamlaryny bärden uguradyr. Bir gün garşalynda ammarlara ýerleşdirin. O näme getiripdirmi? Öz dostun näme işläp ýörüni bilmän näme diýen. Ýük türkmen maşyda. Getirdim, giýjak alan üçin ötürjem sorady. Mebellerin gurnulmagyna da kömek edin. Bor kaka. Öýdäkilerin hemmesine salam aýt. Menem bir kuundan bararym. Bor kaka. Bolýar. Ece, Ha, iýgilikmi? dost olany muky bara. Hawa. Şo tapylypdyr. İş bitiripdir. Gen galaýym al Ece. Hay bolayıptır. Bolýar. Men gitdim oglum. Bor Ece, sagaman var. Şöhrat bilenim gürleşdim. Ol getirilen enjamları göre aýylyň. Ha, bolýar. Mukyň Ýörün getiren görelim. enjamlar. Salamun sapar geldi. Aleyküm salam. Oğlum kerwa. Hawa ýaşy. Şöhrata gelip beren mallar görmediňmi? Ha. Ay, mene görmedim agam. Borda görmedim. Bolýar. Hani yok. Ha, bor. Şu. Aha. Al hani. Al, iyi ver. Ece, Ho oğlum, Ece. Biz şu gün daşarda yat düşe uşu yaratay. biz diýenin kim oğlum? Uyan Şöhrat can etti.
Yolda yetip gelýän idi. Şeýle mi? Nädir ödüm gelmeli. Ay tüweleme. Ho ece. Şöhratcan. Ana. Bolu bilýär. He. Aha. Aşo Şöhrat'ın maşynyna. Aýtma men ece. Tüweleme, tüweleme. Ana. Aýtdym gerek. Owa. Ay tüweleme. Kerwen gowum ýagdaýlar. Şöhrat gowumda tapyp. Ey! Salam alaykum antes. Älik Ejem tamam. daha salam aýtdy, ertene mödem elenidi. İveren getiren sağ bolsun. Ay, Berek düşür gov. kella, berek kella, bolýa bala. Göter bollu. Düşür gowun. Kerwen dost gowum ýagdaýlar. Men häzir Yaxşy. bala. Armada. Bar bol. Dost sana da halis öwrenşip durun. Bir gün görmesem bir dadım kem ýaly bolup durda. Uy ýoksa da. Çepergenjem gurdaga, Gülnarjyym hem gowmy. O Hudaýa şükür. Ejem daha salam aýtdy. Kakam awada iş tapar bilen gitdi. Şeýlemi? Suğulçucuyum hasam sana aýratyn salam uratdy. Beýdime, Gülnarjyym çogulçy dälir, o dogurçy ine saňa bolýarkä awat käýemeli. Sana duşany merdi dölýän dost. Owa düzelýän öde. Kerwencan, han öýüň ýerin oglum, mihman aýoksyny saklap durmada. Ya, ece tidemay. He. Şöhratyny mihman näle? Ola meni sen bir oglundur da. Oňa dogry bala. Han öňe ýürüň öýüň ýerelin, ýürüň malalam. Ýör öýe gireli. Salam alaykum Cuma. antaşyn. Saglyk. Salam alaykum. Salam. Salam alaykum. Cuma, eýgilikmi? Kerwen agam sapar geldi, uçmadyňmy? Öýlen kimallar getirjek diýip çykdyşy. Jaňa diýäs elne malany. Wahy. Nire teglet börka uçağa. Be. Men şun ol dağın eteğine gullyň melle bar. Ana şu ýerde atly gördüm, entegim gelmedimi? Ay ýok. Kerwen bolmasy gözde şaýly. Kim bilýär? Towa, towa. Be. Eýgilikdir de herne. Ece, yumuş görmesen öýden el çyrağını alyp çykaýda. Uy borg diýim häzir. Cuma inim sen bir gedäjek ýerlerini öýdüň aýlan, bizem ol dağın eteğini sirip barar. Bolýarmy? Bolýar. Ýoksa da sen maňa el belgiň bersene. 62, Kerwen 32 daha 62. Ha ha. 52, 92. 92 belledim bor. Habarlaşar bolýarmy? Bolýar sag bolun agalar. Bolýanym ala detme. Aha, bor. Uy Cuma, Ho, birden tapylajaň etkin, menem tapylajaň ederim. bolýar, bolýar. Häzir aýlap öçüreýin sen belgiň belli. Bolýar. Bolýar Cuma, bor. Ece? Towa. Eýgilikdir de herne. Bir-birinden çağadyna hiç tatlar bolmagy. O ece. Al balam. Barın hani tagaman gidip tagaman gelin. Ýagşy ala detme, arkaýyn oturlar. Bu limelle diýen ýerde daşlama. Ay gatdy daşda däl ýöne daşda ora jeňellik de teret gorkaýmyn. Korkur ýal çağım men. Ay onu görüber. Ýörani. On soňam Şöhrat. Bu giýjelige, jeňellige öwrenşmek üçin owa ýygy-ýygydan gelip durmady. Kerwen dur. Ha? Bu näme şygyrdy taý? Eşitdiňmi? Ay ýok. Ya seneme walla. Oho bu aýagyň sesimi çöpü basdyňmy näme? Yaňa öwnen bolýadym çağa dälýän bol. Kerwen dur. Ha? Indi näme boldy? Bu näme möjüm sesmi? Şagal ulaýa. Göňülüm bolmasa olar gaç köpmi? Men eşitmişime görä bir şagal 3-4 set edip gyýgyrýarmyş. Ay ne etdiň ay? Owo, ýör. Ýör ani, ýör. Dur. Näme Kerwen näme? Ýüregim ýarýan ho. Şşş, eşitjäňmi? Bir ýyrtyjy haýwanyň tetesdili. Ýör ýerimden galma. Ýyrtyjylar, birä ýaragsulary birem gorkup ýyda galýarlar taýlandyr. Ýör, ýerimden galma. Ýör an Şöhrat. Kerwen dur. Ýör. Kerwen. Nädäň ay Kerwen, nädäň ay? Dur, Bu näme gorkunç sesli? Giýjäni men diňe filmlerde görýän ho. Bolýar Şöhrat, sen gorkma. Senin ýüregim ýarýan Kerwen. Sen näetdiýsen qıra çekil. Aýodan ýap Benim ýa. öňümden ýörejek. Yok, sen men öňümden ýöreme, sen men kaptanymdan ýöre. Dur onu bilerek. Öýden gorkma. Ýöran gel hani. Seret ýene burada atma Hadi ýa. Kerwen. Oýnatmasana Kerwen ýüregim ýarýan ho. Ya elem ne etdik ay valla. Yer. Ýörani. Seret hap bola geliver. Seni sappalar ýagdaý goýduňmy? Gel, Ýöne durum boldyma? Garajanım çykdy. Durani. Näme? Seret görýärmi? Hani Bir ýok. zadyňa göz ýanyp dur. Hani Görüň okmaý şonu. ýok. Seret saňa seretip dur öýden. Maňa terit dur. Owo. Goýsana Kerwen. Sen ýadyň goýun iş ýagy men garajanım çykyp dur.
Bir üyür var ala atacım aytın yamanlaşma bu Ferit. Ya oynettim öyle diye. Çukura oğlum. Ya yılan yok. Kervan ne ayladım sen? Kervan ne ayladım? Düşünüyor musun ben? Zehreme yar yangay. Yılan yanı olup. İnni bir korkulmadan ho Kervan. Dur. Yine ne amma? Men berdi. Bir yerinin tetesi dileyemi? Kömek edin. Men berdi. Atın teti var ödyen. Eştin seni. Hava. Şu taraftan eştiliyor diyen. Yürü hani. Kervan dur. Kervan dur ılgama. Ev duran dat ne mi? Kim ma? Yürü hani. Yürü. Vay. Tapar gelin atı Allah. Ana ödüm yatır. Ne mi oluka? Tapar geldi. Ağam. Hani yerinden alacak ol. Al şunu. Neden ağrıyor? Hani yerinden alacak ol ağam. Durun oğlanlar. Yürütecek dur, gel diyen. Alo. Cuma. Tapar geldiğini taptık. Hava alat etme kovluk. Ol kullin mellerin yanına gel. Hava yola melle geliver. Ol karagaşlığın yanına. Yok. Korkma kovluk. Hava geliver arkayın sen. Hava. Bir de alıp yadır yola çıkart. Geliver diyen. Bor. Aha. Yer tapar gel ağam. Sana gelsek rahat değil. Mergen teytin şagirdi bolup sen atla çıkıp görmen ne? Ay özümün bilmän alım. Eğilip duran şakadan geçerini öttüm. Yetişmedim. Bir attan kaçanım bilýän. Özüme gelsem at canavar özüne yer tapanok. Jylaw sallap men hol gorpdanam çıkardy. Atmı. Hova. Ol diýdini epip men eýeri minirjegem boldy. Ýöne men galyp bilmedim. Vakt cana daýmela. Ayağım daşy gowy degip durýan. Jaňa deýin niýsem telefonum şu yerlerde gaçypdyr. Tapmadım. Ne men gözläýin. Ağam, han ayağım göreyim. Hani uzat, yuvaşlıktan uzat. Dur. Bay Dur. Çiğsi vurap duram. Açılacak gel Hadi, diyen. elleme. Şokrat, gel hani. Taptım. Ağam me telefonuna ikiye bölünüp dur. Ay diyen yok. Getir. Hadi, gel Şokrat kömek et. Barıp tapsana. Yüpünü yerden tapayın. Ay gölde su yerlerini. Şu atın yerine asılı Bana lan. olmalı. Attan mı? Ayağım koyuyor. At depesi yoktur ha. Depeti yok Şokrat. Ana ayağına. Bolsana Şokrat. Ay deper ödeyen ne o? Ay Bolya gel saklasın ayağını. Bolya. Hani? Yarı canavar. Hani? Demet çek gol yarı. Ya sene may valla. Hani? Süs hani? Haber. Aha. Be, Lukman Hekim. Elinden gelmeyen zat yok ay. Ha gül yalı var. Çırağın tut. Aha. Hani? Takla. Bir yer tutsana. Çek işte. Katı çekme. Bollu. Şokrat bar ağaç tapsana. Ağaç. Ulurak Ulrak olsun. Ha bolya. Saltlız. Şuya bolaydı. Şu bolya mı? Bolsana. Bolya sol. Aha. Getir. Bu ne bitmedi? Hani çırağın tut. Bolya. Diýdiň alırjak bol. Hani. Şokrat aňyrtyna geç. Häzir. Hani. Ana. Al hani. Bol. Tuğlama. Atı ne bitmedi? Ayağın ödü gelir. Hani bol. Atın aladasın etme. Han çepin alla yola tarap yöre. O gelen cumadan ulu koy diyen. Ova, şey olmalı.
Kerwen, Oh, men şu gün geň zatlar görýän günüm öýdä. entek näme görýäň sen? Vay bu, mundan geň zatlar bar men. Vay elbette. Güldürmew. Isgyrmaç. Ağam. Kim-kimden agryp barýan öýdä. Ulugum daşlaşýarmy näme? Yo, ber gel. Cuma, Ağam, näme boldy? Nirä agyrýar? Ay korkor ýaly zat ýoklany. Ayağıma ağır. Eýgilik mi diýim, näme boldy? attan yıkılıp duruyor Attan nägillik kıldın? Seretap bolmala. Ay korkulu zat yok. Hem benim Hadi kömürüm. kapıyı aç. Cuma kapıyı aç. Hani seretap bolun. Seretap bol. Ağam sen aňyrsyndan bar. Bor, ine bardım. Hani aç hani. Geri tap bırak. Geri tapçı. Hani Geri tap bırak ol. ayağını yere basmacak bol. Hani dur. Kovuluk mene. Füş bere. Hani. Seretap bolun. Seretap bolun. Hani füş bere. Füş. Sağ Ay, olun. berekella. Bu eden yaşının hiç açın yattan çıkarman. Ine bolle. Ha bor ağam. Bor ya. Ağam size ulu iştirdiňiz. Ha siz evlenme. Lokman. Ağam Lokman el. Cuma. Ha? Kısasın kovur. Yine bolle. Kerwen ağam, ýörsüden münüňde. Bor siz yöre verin. Ağam derre Lokman el. Bolya. Eglene Bolya mi, sağ ol, bolya mı? taňar ýakasyn. Bor. Cuma. Sizi gidiverin. Atı men görüp mal pararın. Bor ağam. Sağ olun. Bor. Sağ ol. Bolya yiğitler sağ olun. Bor ağam sağ olun. Ya şey. Yör dost. Hol depe çıkalı. O yerde ne amma? İyi var. O näme? Ay iyi de arvokçun. Hay yok kardeş, o yere gidecek ki. Ha ne mi? O da yan koşuştu mu? Hani yör. Ay bolya. Gidip görəyir. Yör hani. Görəyim mənə depi betecik gel olayım. Aha. Yadıttı öde. Giyce oda var mı? Günlüğü tütsä değilen ne? Neymiş? Ara yakın yaldıram olin. Daş bol ya da. Hava. Kerwen o wan kovduğunu. Ha. Hayran alaymalı berdi yıldızın yakınlığını. Hava la. Patrak yana çıkıp dur. Kerwen seret. Hani. Ha nilli suyun ya. Gördün mü? He o mu? Hani aşağı oturuli. Çırağın vura çürde. Öyle. Şokra seret. Hol görünýän yıldızlar toplumuna näme diýil ya bilýän mi? Akmayan yolu. Hay berekella. Bilýän Şokrat? Astronomiya alimleri alem yaradylyp 10 milyard ýyldan soňra biziňine şu görýän günümüz ol akmaýanyň ýoly galaktikasynda yaradylypdyr diýip kabul edýärler. Beh. Abi alemiň ýaşyny bolsa ortaça 20 milyard ýyla ýakynyp hasaplaýarlar. Neme? Awa. Kerwen sen bu zatlar nerede bilýän? Uy, mektepde geçmediňizmi? Yo, geçtik. Yönü hem de yattı kalan nokta Kerwen. Ha, şeyde mi? Mesela seret. Ine ho görünýäne yedigen. Aha. Ne? O topuk duranım Aynen. ülkür. Bildin? A bu olsa demir adık geldi. Hay tu öyle mi? Yadyňa düşsek ekene. Ha ola. İýle arasynda yıldızlaryň üstü bilen hasap çykarýan howa çaklamasyny bilýän adama münnejimler diýipdirler. Münnejimçilikden biziň ata-babalarymyz has gowbaş çykarypdyr. Onsoň olar esasanam ülkür, aralyk, 3 ýyldız, ýaldyrak yıldızlaryň üstü bilen hasap tutup howa çaklamasyny aýdyp bilýän ekenler. Ine meselem ülkör doğduğu tomus düşüp buğdoyun pişmeyine qabat gelýär. Basım ülkör doğar. Bizem yetip bolsa orma çıkar. Ülkörden öň 40 ma goýnuň yeterdir ülkörüň oýny diýipdirler. Owa. Ülkörden soňra bir aýdan soň aralyk ýyldız doğýar. Soňra 3 ýyldız. Ana şonno gawunlar pizbişe. Gamış tozgolap başlaýar. Ýaldyrak dogonna bolsa, kışa tozgolap, giýje salkyny aralaşýar.
ila arasynda 3 yıldızda tün sawar, ýaldyrakda gün sawar diýipdirler. Ene. Kerwen. Oh. Dost Eret, Mhm. sen yıldızlar hakda köp zatlar bilýän. Oh. Ine men halayan izmi alp bilermi ya alp bilmenmi? Sen şonu bana yıldızın üstü bilen ayıp bilersin mi dost? Bay. Oňa yıldızları bilmek näme gerek? Sen şol peridadyň kimdigini aýt, men derrew çözüp bereýin. Ay yok. Yok. Ha? Aytmayın lay. Ony. Bol haw aýdyndy. Yok, Bol. dur. Bol aýt. Dur, Başyň dur, maslahatyň dur, aýt dur, da dur, soňra dur, çöz. dur, Bol. Bägül. Kim mägül? Senin kovağına tak bägül. Biziň obam dep bägül.